Liwap vilayetinde büdjet işgärleriniň paxta ýygymy işlerine mejburi çekilmegi dowam edýär. Ýagyşly günlerden soň paxta meýdanlardaky ızgarly şertlerde yerli büdjetçiler işinden boş günlerinde dinç almagyň ýerine döwlete paxta ýygyp berýärler. Şunlar büdjet işgärleriniň tas ähleti dinç günlerinde paxta ýygyma köpçüliklen çekilýärler diýip Adatlyň habarçysynyň 1-nji noýabrda beren maglumatyna görä, bu ýagdaý Liwap vilayetiniň Seydi Däne Ufarap çärji etraplarynda dowam edýär. Yerli büdjet işgärleriniň sözlerine görä olar birnäçe bäri paxta meýdanlaryna köpçüliklen ekidilýärler. Habarçylar soňky döwürde howanyň ýagyşly bolandygyny emmamyňa garamazdan adamlaryň ekin meýdanlaryna çykmagy mejbur edilýändigini belliýärler. Oktyabr aýynyň soň hepdelerinde güýçli ýagyş ýyzyna ýagdy. Her 2 gün ara açyp ýagyş ýagdy. Ekin meýdanlary palçyklay boldy. Goça meýdany ızgarlydy. Şol ýagyşly günler hem we ýagyşdan soň büdjetçiler paxta meýdanlaryna çykmagy mejbur bolýarlar. Dip habarçymyz ekin meýdanlardaky ýagdaý barada gurrun berýär. Paxta mejburlygy Türkmenistanda ýyllar boýy dowam edýär. Onuň soňky aýda güýçlenmegi prezident Serdar Berdimuhammedowyň paxta hatyryny ýygnamagyň depkini güýçlendirmegi tapşyrmagynyň ýa-da gabat geldi. Şu günler Liwapda döwlet edara karhanalarynyň ähleti öz işgärleriniň paxta kampaniýasyna gatnaşmagyny üpçün etmäge çalyşýarlar. Paxta ýygyma her bir işgär goşan goşmaga borçly edilýär. Ekin meýdanlaryna gitmedikler öz ýerine hakyny tutma adam iberýär we onuň günlük zähmet hakyny töleýär. Hususan da Türkmenawatda vilayatyň başga etraplaryndan, owalaryndan gelen adamlary hakyna tutup bolýar. Türkmenawatyň büdjet işgärleri tarapyndan hakyny tutulan ýygymçylar Taýat etrafyndan has köp gelýär. Türkmenawatyň ähli edara karhanalarynyň işgärleri paxta gitmek üçin şäheriň merkezinden çärje etrawyna çykýan ýoluň uğruna baryp toplanýarlar. Şol ýoluň uğruna awtobus gelip bu işgärleri ýa-da olaryň hakyny tutun ýygymçylaryny paxta meýdanyna alyp gidýär. Dip yerli döwlet karhanasynyň anonim gürleşen işgäri gurrun berdi. Liwapda hakyny tutulýan ýygymçylaryň arasynda Mary vilayatynyň ýaşaýjylarynyň şol sanda buluşlaryň hem köpdigini habarçylar aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä hususan da çärje etrawynyň Liwap birleşiginde we Guşçular owasynda ýol öten etrafyndan onlarça buluç paxta ýygýar. Käbir ýygymçylar günde 100-150 kilogram paxta ýygnaýar diýip habarçyma aýdýar. Büdjetçiler paxta ýygmaga mejbur edilýär ki, owa hojalykda zähmet çekýän rendeçiler yetiştiren paxta buğday we beýleki hasyllar üçin döwletiň berýän töleginiň ören uzypsızdygyny käte hasaplaşyň wagtynda geçirilmeýändigini we özleriniň tutuş ýyllap çeken agyr däkmedinden girdej alyp bilmän hatda döwleti bergili bolup galýandygyny aýdarlar. Türkmen manady 30 ýaşady. Emma häkimetler ýurduň milli pulunyň düşen agyr ýagdaýyny, şol wagtda manadyň çökmeginiň ýurtda giň ýaýran işsizligiň we jenaýetçiligiň, kärhanalaryň we ýylatyň ýylylan garyp düşmeginiň, adamlaryň barhaken daşary ýurtlara gitmäge ýekyn etmeginiň esas sebäpleriniň biri bolanyny boýna almaýarlar. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan synçylar şol sanda öňkü bank resmileri manadyň çökmeginiň esas sebäbini öz sözleri bilen aýdylanyna ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýurda we halka garşy alyp baran ýekgançylykly siýasaty bilen düşündirýärler we bu siýasatyň häzirem dowam etdirilýändigini öňe sürýärler. Adatlygyň yerli habarçysy bilen gurulşan bir raýat manadyň hümmeti soňky bir ýylyň dowamyna has aşak düşdi. Men munyň sebäbini düşünüp bilmeýärin. Hiç ýerde söwda ýok, adamlaryň elinde pul ýok diýdi. Adatlygyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä adamlaryň alýan aýlyklary gün görmäge ýetmeýär ýa-da iň wärkije ady gönümlerini zordan ýetýär. Habarçylar bilen gurulşan raýatlar manadyň hümmetiniň soňky döwürde gaty peselendigini, bazarlardaky, dukanlardaky söwdanyň ören adalandygyny aýdýarlar. Işleýän adamlaryň aýlyk haklary her edarada herhili. Ýokary bilimli mollumlaryň, lukmanlaryň aýlygy biraz ýokary 2200-2500 manat aralygyny, beýlekärlerde işleýän adamlaryň aýlygy gowy bolanyna 1450-den başlap 1600-1700 manat aralygyny, has aýlyk alýan adamlar hem bar. Ýöne bu adamlaryň ol pullary eline alýanlygyny aňlatmaýar. Tutumken işini saklamak üçin kän çykda jetmeli bolýar diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň habarçylary büdjet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan tutulýan mejburi meýletin tutumlary barada odal ençemegede kabar beripdi we aýdylmagyna görä sorulýan pullary bermedik adamlara işlerini ýitirmek howpawanýa.
Bu agyr ýagdaý 100 miňlerçe türkmenstanlynyň maşgalasyny taşlap, daşary ýurtlardan gadan çözlemegine sebäp boldy diýip synçylar aýdýar. Eýsem türkmen manady 30 ýyl mundan dolanşyga giýrildilenine bir Amerikan dollaryna 1 manat 98 teňe meçörüne hümmeti keskitlenen milli pul nädip türkmenstanlaryň betbagçylygyna uğurly. Maglumat üçin aýdylsa, Sapar Murat Niýazow 1990-njy ýyllaryň başynda türkmenstanlaryň eliniň uzadan ýerlerine ýetjekdigini, olaryň hiç bir durmuş kynçylygyny çekmejekdigini aýdýardy we prezidentiň eginleşleri tankydy pikirlenýän dörejilik wekilleri bilen duşup, eger istlese onuň büdjet edaralarynyň işgärlerine dollarda aýlyk bermek mümkinçiliginiň hem bardygyny, Türkmenistanyň daşary ýurtlara eksport edýän çiğ mallarından gelýän girdeziniň halky bol elin ýaşatmagy, manady güýçli pul edip saklamagy aňyr ýany bilen ýetýänligini anandyrýardylar. Bu pikiri manat dolanşyga girildilenine Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy bolan Hudaýberdi Orazow hem tasdikleýär we şol wagt manadyň hümmetiniň saklanjakdygyny özüniň hem anananlygyny, sebäbi şeýle mümkinçiligiň hakykatdan hem bolanlygyny aýdýar. Milli puli dolanşyga girilmek işiniň awyny tabyny almak üçin dünýäniň bir näçe bankyna iş saparyna iýerilen beýleki bir hünärmeniň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygynyň Odol Kornasary Anydyr Hajiýewiň tasdiklemegine görä, manadyň dolanşyga girilmegine näki gyssanmaçlyk we eýýän şol döwürde başyny galyryp başlan şahsiýet boldy, ýokary derejeli resmiýlere, hususan şol döwürde ýurduň ykdysady meselelerine jogap beren Valer Atçersowa berýän kanun soraglaryna açyk jogap alyp bilmezligi onu şol wagtdan uly alada döredipdir. Azatlyk bilen dürli döwürlerde gurlaşan hünärmenleriň, öňkü resmiýleriň köpüsiniň tasdiklemegine görä, manadyň çökmeginiň esas sebäbi prezidentiň we onuň töweregindäki adamlaryň açgözlügi, newit gaz söwdasyndan we beýleki önümlerden gelýän daşary ýurt valyutasynyň göni Türkmenistanyň hasabyna geçirilip başlanmagy bilen olan newitlerine haýdyp bilmezlikleri bilen bagly boldy. Anydyr Hajiýewiň sözlerine görä, ýurt çägini ýeketäk tölew, hasaplaşyk serişdesiniň milli pul, manat bolmalygy, beýleki valyutalaryň beýle hukugynyň bolmalylygy barada kanun odaly Sapar Murat Niýazow tarapyndan bozuldy we bu ýagdaý manadyň çökmeginiň esas sebäpleriniň biri boldy. Допустим, Министерство сельского хозяйства продаёт хлопок за доллары. Оно что должно делать? Оно должно, во-первых, заплатить налоги государству, во-вторых, расплатиться со своими арендаторами. Aýdaly Oğuzluk Ministrligi pagtany dollara satýar. Ol bu dollardan odaly döwlete salgyt tölemeli. Soň öz kärenneçileri, beýleki potrotçular bilen hasaplaşmaly. Soň täze tehnikalar we enjamlary satyn almaly. Hajiýew ministrligiň bu işleri öz pagta satan dollarynyň hasabyna, ýöne ol dollara Merkezi Bankdan manat satyn almak arkaly amala aşyrmalygyny, sebäbi salgydyň manatda tölenmeliligini, aýlyklaryň manatda berilmeliligini, emma ýol başlaryň ýurt çägini manatda hasaplaşmak kanunyny bile görä bolanlyklaryny aýdýar. Bu ýagdaý hünärmeniň tasdiklemegine görä, newit gaz ministrligi ýaly valyuta gadanýan beýleki döwlet edaralarynyň hem kanuny bolmagyny getirdi we Merkezi Bankyň öz harydyndan, ýagny ýurt içinde manat satmakdan giýirdez almagyna we milli manady berkitmek ukybyny ullokan zarwardy. Hormatly dinleýijiler, bu temadan guraýan ýürüýi tögepleşigimizi hepdäniň 6-njy we bazar günlerini dinläp bilersiňiz. Türk prokurorları kazydan Türkiýede türkmen raýatyny bilkaslaýyn öldürmekde aýplanýan Türkmenistanlynyň ömürlük türme tutsaglygyna höküm edilmegini soradylar. Bu barada Türk media serişdeleri habar berýär. Hürriyet neşriniň 30 oktýabrda çap eden maglumatyna görä, Istanbulyň Maltepe etrafyndaky bir köp gatly jaýyň basgynçaklarynda Aziz Babaxanowyň ölü tapylmagy bilen baglanşykly derňöw işi tamamlandy. Waka şu ýylyň 21-nji maýynda Fındıkly etrapçasynyň Mehmet Ersoy köçesindäki 4 gatly jaýda boldy. Şonda 40 ýaşly Babaxanow jaýyň 2-nji gatyndaky basgynçaklarda ölü tapyldy. Wakadan soňra Babaxanowyň şol binada ýaşaýan halaşan gyzy Gulnoza Salomowa tutsak edilip tutsakxana iýerildi. Anadolu Respublika Baş Prokuraturasy tarapyndan taýýarlanan aýplama görä, binadaky gözewçilik kameralarynyň ýazgylarynda şüpheli bilen merhumyň bir wagtyň özünde binanyň içine girendigi, soňra şüpheliniň binadan ýeke çykandygy, soň ýene öýe girendigi anyklandy.
Ayıplamada Babaxanowyň ölümine killa urga almagynyň we şikayet etmeginiň sebäp bolandygy Subheliň beýannamasynyň jinayet ayıplamasyndan gutulmagy gönükdürilendigi kesitlenildi. Subheli Salomowanyň bilkaslyň adam öldürmek jinayeti üçin ömürlük türme tutuklugyna hüküm edilmegi talap edildi. Ayıplama kabul edildi. Subheli öňümüzdäki günlerde kazynyň öňüne çykar. Dilip habarda şüphelinin kazyet dinlenşiginin anyk kaçan boljakdygy barada hiç zat aýdylmaýar. Türkiýanyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatyň talaby esasında bu ýurda barýan türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüği girdendigine we türk häkimetleriniň bekanun migrantlara garşy görüşini güýçlendirendigine garamazdan bu ýurt türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy we oku üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň başlarynda gelýär.